Salamat Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomoshaçylarymyz, Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 27-nji martyna sanyna halkara synçylardan ýokary baha baradaky habary ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelingin bolsa habarymyza giňişleýin seretip geçelim. Halkara synçylardan ýokary baha Paytahtymyzdaki Garagum mehmanhanasyny ýurdumyzda geçirilen Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň, halk maslahatlarynyň we geňeşleriň agzalarynyň saýlawlaryna syn etmäge gelen garaşly dowlatynyň arkalaşygynyň, Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň we Türkiýe dowlatynyň guramasynyň wekilçilikli synçylar toparlarynyň düzülen halkara synçylaryň jemleýiji briefingler geçirildi. Olarda bu möhüm jemgyýetçilik syýasat şäheriniň taýýarlyk işlerine we geçirilişine guralan gözäwçiligiň deslapky netijeleri beýan edildi. Bu metbuat maslahatlaryna Türkmenistan Halkara jurnalynyň wekilleri gatnaşdy. Milli we ýurdumyzda akkreditirilen daşary ýurtlaryň köpçüliklerini habar beriş terişdeleriniň wekilleriniň halkara synçylaryň şeýlede Türkmenistanda saýlawlary we salat saşyklar geçirmek boýunça merkez toparyň agzalarynyň gatnaşmagyna geçirilen briefingleriň ilkinjisini merkeze saýlaw toparynyň başlygy Muradow çykyş edip, saýlawlara Türkmenistan boýunça 3.496.304 saýlawçydan 3.185.763 saýlawçy ses berip, gatnaşyk 91,12 götürme deň bolandygyny bellädi. Türkmenistanda saýlawlary we salat saşykları geçirmek boýunça merkez toparyň başlygy Gulmurad Muradowyň bellemegine görä, bir günde 4 saýlaw geçirilip, oňa saýlawçylaryň işçiň gatnaşandygyny bellädi. Mejlisiň deputatlarynyň saýlawlaryna syn etmek boýunça garaşly dowlatynyň arkalaşygynyň toparynyň ýollaşysy höküminde Aşgabatda gelen garaşly dowlatynyň arkalaşygynyň baş sekretary Sergey Lebedew paýtagtyny Aşgabatdaky Garagum mehmanhanasyna geçirilen metbuat briefinginde saýlawlaryň netijesi boýunça oňyň baha berdi. Baş sekretary Sergey Lebedew Türkmenistanyň bu gezekki saýlawlaryň ýokary derejede gurnalandygyny bellädi. Türkiýe dowlatynyň guramasynyň synçylar toparynyň wekili Ersin Aydogun Atawatan Türkmenistan halkara jurnaly bilen söhbetde şolly. Atawatan Türkmenistan halkara jurnalyna çykyş eden Ersin Aydogun Türkmenistanda saýlawlary we salat saşyklar geçirmek boýunça merkez toparynyň çakylagy boýunça Aşgabatda gelenliklerini bellädi. Ol 24-26 mart aralygynda saýlawlaryň taýýarlyk işleri we saýlawlar barada maglumat alanlyklaryny bellädi. Ersin Aydogun saýlawçylaryň işçiň ýagdaýyna geçendigini, şeýle hem saýlawlaryň 91 götürümden gowragynyň gatnaşanlyklaryny bellädi. Ol bu saýlawlaryň netijeleriniň türkmen halkynyň geljegi üçin has ähmiýetli bolup, Türkiýe dowlatynyň guramasy bilen gatnaşyklary hem oňyň täsirini ýetirmegine umyt bildirýänliklerini ma'lum etdi. Mundan başga-da Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň synçylar topary saýlawlaryň jemleri boýunça metbuat maslahatyny geçirip, onda saýlawlara ýokary baha berdiler. Ine mehriban müştaqlar, Vatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizin şu günkü sanyny näsli ýetirmek isleýän habarymyz şulardan ibaret. Gepleşigimizin indi sanyny görüşýänçek, hoş sag bolun.